olmuşlar. Näme üçin bu beýle udawa çekýär? Muň üçin wagt gerek oglum. Gel hany otur. Oňa hiç tat bolmaz. Gürlemäge henüz mejaly bar bolsa, onu hemme zat gowdur. Gürlemekmi? Ol aglaýar. Ol ören güýçlaýar. Ol gutular. Hawa, O nähili? ol gowy iýip, alat etme. Men pikrimçe bir bäbege basym elime dalýar. Kutlayan, iýip. Sen oğdunca gyýjagadyň bolly. Gyýz bäbekmi? Men giýsem bolýarmy? Ýok entek ýaş jigit. Olar taýar bolarlaryna men sana aýdarym. Hey! Gutlayan Eýüp. Nuh. Çağa dogurly. Geliber. Nuh, senini daýy boldum. Kim bolly? Gyýdymyz boldy. Ha. Kaka senem gutlayan. Baba boldum. Bizim ýangyça bäbegimiz boldy. Oho, Gutlayan. Gyýdymyz boldy. Sen onu gördün mü? Sara ne hile? Men bilem o. Onu maňa görkezden oklar. Ol gowmuka. Ol gow olar Eýüp. Kaka. Gutlayan. Ah, Yakup. Musa, Yakup, Nuh, Eýüp. Gelin oğdunca gyýyp bäbeňizi görüň. Mene mekidin bağlan. Han onu götürmek isteyen mi? Hawa. Kaka, He gıydım. gıydı bebek. Tüveleme, tüveleme. Ol inaycı. Kaka. Ona ak pata berjekmi? Elbette. Bu bir kıyın dünya. Dövrümüdem ağır. Goy ata-babalarymyzyň Hudaýy bu kiçijek çağa nazaryn salsyn. Durmuş kıyınçılıklaryny yeňip geçmäge ýardam etsin. Goy Hudaý onu saglyk bilen, bagyt we uzak ýaş bilen ýalkasyn. Goy bu gyýjawaz
Onu görüp bilmedik. Mamasy ýaly mehriban bolsun. Oňa adyna näme dakjak? Leyla. Mamasynyň ady. Leyla. Ol şeýle bir odan. O şeýle. Davut. Sen nerek nädik geldin? Davut. Sen näde boşadın? Ya kaçtın mı? Kaçmak mı? Yok. Ondanam has gen zat bolly. Meni boşattılar. Yaralanypsyň. Hemme atgo mu? Sen açtın. Davut. Kaka, Davut. Ne edip boşap bildim? meni boşattılar kaka. Men size gaty kän zat gurrun bermeli. Sen içeri girip ilki yegenin gör. Onsoň näme bolanyny bize gurrun berersin. Bäbek berde mi? Howwa. Ejecik düğüne. Berde bolup bilmälime gynanýan. Bilýäs oglum. Inni bolsa sen şu ýerde. Näçe wagtlyk? Olar seni ýene alyp giderlermi? Sen ýene gaçmalymy? Yok uyacağım. Inni kaçmak yok. Oturmağa kuma ödeyin kaka. Bäbeň şeýle odanca. Senin öýe dolanyp gelmegiň oňa iň gowsa otur Davut. Inne bize näme bolany gurrun ber. Rifka dayda. Sen bu wakany bilýän bolmaly. Hoş geldin Davut. Meni üçin töwella eden Rifka daydan adamsydy. Men üçin jerimänem ol töledi. Edir şu wagt muňyal zatlar gepleme Davut. Men size minnetdarlygyň çägi ýok. Saňa we adamyňa men ören borçly. Sen bize borçlu dersin Davut. Men borçly. Diňe bir muňa çynem däl. Hani bir daha et. Rimler men tutsa eden soňlar her gün sorag etdiler. Käte günde bir näçe tapar. Käte de giýje. Olar meniň kim bilen işleşýänimi bilmek isleýärdiler. Men olara aýtmadym. Muny aýtsam bary meni öldürjeklerini bilýärdim. Gynamalara näçe çydap bilsem men diýri galjaktym. Emma iň soňunda men olaň isleýän zadyny aýtdym. Wah, Davut. Olar işlerini ören öktü. Şondan soň urmalaryny besetdiler. Bundan soň her zada gala saýmaly. Indi men olar üçin hiç gylgynmadym ýokdy.
Sonra etmeler bes edilen soň 2 gece geçipdi. Üzüremde uklap yatırdım. Giyeceğim bir vakti. Bir zat meni oyardı. Taş doğruma teretsem hemmeler uklap yatırdı. Garawlaram bizi taşlap gidipdirler. Şonna men onu gördüm. Kimi gördün Davut? Onu. Senin İsa'nı gördüm, Sara. Ol maňa şeýle bir aýdyn görünýär. Edil sen şu wagt önünde durşun ýaly. Sen näme etdiň? Men diýde çöktüm. Ol şeýle ajaýypdy. Ol topuğuna yetip duran uzun don giyinenni. Beline altın kuşağı vardı. Onun kellesi ve saçı pamuk yağlı aktı. Edil gar yağlı appaktı. Onun gözleri alavlayan ot yağlı. Onun ayakları kurede kızardılan mis yağlı yalpılayardı. Onun sesi eğer ummanın gülüsü yağlıdı. Dalia muny eşitmeli. He, bolýar. Sağ ol. Men şeýle korktum. İlki bilen ol maňa ýöne seretdi. Onun gözlerine men ähli eden zatlarymy gördüm. Dalia, men seni gözlep gelýärdim. Näme boldy? Yok. Yok, hiç tat bolmady. Aslında bir bolan zat var. Bir gowy zat boldy. Bugün Faraň bäbek boldy. Vay gowdugyny. Hawa, gyýd bäbek. Oňa ejem gadyn daktadyr. Ondan başga-da Dawudy meýe Näme? Öýdemi? Olar ony bilýäň-a. Yok, ol diri. Ol repi görüpdir. Näme diýjek bolýaň Ýür, Meryem? sen häzir gidip bilýärmi? Ha, howa gidip Ýür, bilýär. ýür. Men näçe wagtlap secde edenim bilemok bolýan. Ahyrına uka gidipdirin. Ertesi gün oyanamda näme bolany beýleki tutsaklary gurrun görmäge başladym. Ýagny ben Rebbi görenimi aýtdym. Öljegimi bilýärdim. Ýönenni gorkamokdym. Olar bilen gürleşdim. Käbiri özlerini bağışlamak üçin Reb İsa'ny çağırdy. Tutsaklaryň birini edil şowyň ertesi alyp gitdiler we haça çüýlediler. Ýöne ol hiç korkmaýardy. Vah Davut. Ertesi gün ýerden olar mene gitmäne geldiler. Wagtynyň dolanlygyny bilýärdim. Beýleki ähli tutsaklar bilen hoşlaşdym. Sizi atamyzyň öýünde görerin. İsa bil baglaň. Olar meni gamçylamaga derek elim ayağım çözdüler. Ve sen boş gidiver diýdiler. Olar meniň jerimämiň tölenenligini we häkimi maňa rehim etmegi karar edenligini aýtdylar. Rivka, men öý tarap barýakam. Seniň adamyňy gördüm. Ol kadiýetden çykyp barýardy. Ol izini gaňrylyp maňa seretdi. Şonda meniň jerimämi töläniň bollugyny bildim.
Eýsem bu şeýle bolmadymy? Ha o bu onun niyetidi. Emma bugün bäri gelýänçäň munun başa baranlygyny bilmedim. Wah, Dawud, sagaman maşgalaňa gowşanyňa men örenbegenýän. Barnan beterem, gökde kataňa gowşanyňa begenýän. Munun inni soň gelmezmi? Inni men özünün yalanları bilen menin oğlumu alan bu ayala borçly. Musa, ne maňa ne de adamyma hiç ýyl boşdy dälsiň. Hemmemiz rahatlanyp aramyzda görkezen gudratlar üçin Hudaýa minnetdarlyk aýdyp bilmersmi? Maşgalamız näme diýer? Ýaşurlarymyz, goňşularymız häkim Dawudy tutsak etmek üçin täze bir bahana tapar. İsa'nın izine ericilerin başı hemişe beladadır. Başgalaryň näme diýäniň maňa tapawdy ýok, kaka. Men Rebbi gördüm. Ölüp täzeden direlen ollur. Ollyry kaka. Ol meni bagyşlady we azat etdi. Bu bir hoş habar. Sen howpsuzlygyň we diriliň özi bizim üçin hoş habardyr. Şimdi bolsa oglum, özüň goramalysyň. Sen başga bir samsyk toparyň agdasy bolmaly dälsin. Sen näme dogry bolsa şonu etmelisin. Öýle işikli bol, maşgalaňyň aladasyny et. Maňa artykmaç ýürek agyry gerek däl. Sana jogapkärli bolmak gerek, oglum. Meniň hatyrama muny berk belle. Kaka. Sana düşünýän. Ýöne beýdip biljek däl. Hoş habary başgalar bilen paýlaşmaly. Wah, näletsinmiş. Meniň oglum däliräpdir. Kaka. Eger sen bir gören bolsadyň, aklından adaşypsyň. Bu taýaklar seni dälir edipdir. Musa, maşgalaňda mukaddes ruhuň edýän işine garşy gepleme. Hudaý oğluňy sana diri gaýtaryp berdi. Ah, bular gatyrly zatlar Musa. Nura, sen köpüň geçip adyň galdy. Dawudyň bolsa öňne. Ulu jogapkärçilikleri ýatyr. İtaň sözleri guluklamda ýanglanýa. Musa, sen öz ediz aýalyň jaýy jennetde bolsun. Bu zatlar maňa ol öwretdi. Mesigi eýirmäge çağırışdy, hata maşgaly da ikinji derejede galýa. Ol bizi öz ýüzüne eýirmäge çağırýar. İsa meni haçyma alyp öz ýüzüne eýirmäge çağırýar. Haçyny alyp, İsa öz haçyny alyp bizi ölümden halas etmek üçin şol haçda janyny gurban etdi. Inni biz onun şägirdleri, töwregimizdäki adamlara hoş habary ýaratmak üçin ezir çekmäge, islenlik bahan tölemäge rady bolmalyr. Onun resullaryna seret, Petrusa we beýleklere seret. Olaryň hemmesi ezir çekdiler. Käbiri hatda iman üçin janam berdiler. Musa, Rebbimizi eýirmegiň ýeki täk ýoly bar. Bu hem tutuş ýüregiň we durmuşyň bilen eýirmekdir. Men ondan utanamok, kaka. Onun eden işini men nädip gizläýin? Muny tutuş dünýä aýtmak isleýän. Kaka, Dawud. Gelin muny başga ýerde dowam edelim. Sara gaty ýadaw. Oňa we bäbege dinçlik berelim. Hani ýörüň. Sana kömek edeýin, kaka. Maňa elini ber. Haýyş edýän. Doğunum. Bağışla. Men sen hoş habaryň eşitip begendim. Her kim beğenmez. Ýöne.
Maňa parky ýok. Sen merde adamsyň Dawud. Ýok. Bu dogry däl. Men batyr adam däl. Emma men bagyşsannym. Hakykatdan Ýakup hiç gaçan beýle şatlygy duýmandym. Diýinjiň al kaka, men sana ýer ýazat getireýin. Ynha görersiň, hemme zat ödeler. Dalia, sen ýere barýaň? Men gitmeli Meryem. Ýöne biz nahar ýejek bolýas we Dawud bize köp saatlary görüň berer. Bularyň bary men üçin juda köp. Hakykatdanam, näme pikir etjegimi bilemok. Maňa gitmek gerek. Ýöne Hoşta bol. Dalia. Dalia. Bu wakadaky adamlaryň haýsysyna sen has köp meňzeýäň? Dawuda zyndanna näme boldy? Dawudun gürrüňi Musa bilen Dalia näme üçin başgaça täsir etdi? Inni sen Dawudun durmuşynda nähil ütgeşmeler görmäge garaşýaň?
Senin iman varadak şayatlygyň nähili?